Käte öwliýalary ziyaret edin. Olar taryhydyr düýnüň geçmişin. Agras duýgaplardana kalbyňy ýada düşer ähli bilen etmişin. Öwliýa bir gudratdyr, mukaddes ýerdir. Ýadymdan çykardar dawany şeri. Farky ýok, kim bolsaň boluber mundan. Ýüregi çemmäňen barmaly ýeri. Käte öwliýalary ziyaret edin. Gözüň düşer diň duşlaryň gowuruna. Entep pirliňi ederdim şükür. Baran wagtyň merhumlaň huzuruna göz getirsin. Özüňden has keçilen bimahal açanyň ýetenligine senden has edermen, has gaýratly baý keçilen bir gysym gum bolup ýatanlygyna käte öwliýalary ziyaret edin. O ýüregiňiz umman deýin giňesin. Ya birinden galan bolsa göwnüňiz aýrar kalbyň törüň näp giňesin. Gursoňyz dolýurdy ýalşy niýetden. Kälimden aýdarsın, gelersiň towa, daraç külwäňem giýen ýallar, öňsügman ýörseňem ullukan owa. Gerçi öwliýalary ziyaret edin. Derdi belalardan saplanar ýaly. Duýarsyň özüň şeýle bir ýeňil agyr jinayatdan aklanan ýaly. Derdin ýeňler, diňe peýda taparsyň. Sag bolsaňam nä kesellik. Baka eden pederleriň ruhy saňa kuwa. Hassa verer teselli. Göwnüňiz biňärde nurlanar ýüzler, döküler. Etekdäki daşyňyz, kalbyňyz kamysdek päklenir, hemem aklyňyz durlanar guzar ýaşyňyz. Käte öwliýalara ziyaret edin.